Alo. Ata aga salowmaleýkim. Waleýkim salam. Sag-aman ördüňmi agam? Bir taýyna örüp boldum. Degişgen ekeniňiz agam. Agam orusça atdaş diýmek näme diýmek garaý? Atdaş? Bah. Aý, biläýmedim aý, inim. Onda ät galdym diýmek näme bolýarka? Ät galdym? Aý, onam biläýmedim. Nireden tapýaň-ow bular ýaly soraglary? Bilseň, maňa-da aýtsana. Dur, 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 dur. Beko firma gowumy ýa Western? Bolýa. Ýa-da ugalok diwanynda otursaň gowumy, bolmanda spalnda ýatsaň gowy? Bileňokmy? Onda jigim men saňa aýdaýyn. 36 aý garaşaryna şolaň hemmesem gowy. Ata Bäşimowiç bu siz dälmi? Edil Ata Ata Bäşimowiç? Ýok, o ýaşka Ataşka diýerdiler maňa. Wow. Bäri Ylymlar akademiýasy dälmikä? Hojalyk we saýlan mebeller dünýäsine düşdüň. Saýlanýaň jigim sen. Wiý bagyşlaň men ýalňyş düşüpdirin. Bolýa. Sag bol. Interesnaý bir. Ondan häzir wagtym saklap otyryn bir tanyşlar birimikä diýýän. Men ikinji taýyna başlamalydym bu arada.